Aşgabatda Gıdanyň döwlet baş tutanlarynyň geňeşiniň samiti geçirildi. 11-nji oktýabrda Aşgabatda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň döwlet baş tutanlarynyň geňeşiniň samiti geçirildi. Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň habar bermegine görä, samitde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyçlary bilen öňe sürülen arkalaşygy ýerýän ýurtlaryň arasyna strategik ykdysady hyzmatdaşlyk hakyndaky jarnama kabul edildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň ýazmagyna görä, prezident Berdimuhammedow öz çykyşyny Owgan meselesine ünsü çekdi. Gıdanyň daşary işler ministrlikleriniň arasyna Owganystan boýunça syýasy geňeşmeleri geçirmäge çagyrdy. Berdimuhammedow häzirki zaman wehimlere garşy görüşmekde, şeýle-de parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklulygy üpjün etmekde, arkalaşykda netijeli hyzmatdaşlygyň hemde bilelikde tagalla etmegiň wajypdygyny belledi. Bu sepgide etmek aňsat däl. Biziň hemmämiz tutuş dünýäde şol sanly arkalaşygyň terhedine goly çäklerde kyn ýagdaýlaryň bolup geçýändigini görýäris diýip Berdimuhammedow aýtdy. Şeýle-de ol öz çykyşynda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan ýaly halkara taslamalaryň Owganystanaky syýasy, ykdysady we insanperwerçilik meseleleri bilen bagly soraglary çözmekde goşokdugyny belledi. Gıda agza ýurtlaryň döwlet başçylarynyň samitiniň çäklerine Rus prezidenti Türkmen kardeşi bilen iki çäk duşuşdy. Putin Aşgabatda Berdimuhammedow bilen geçiren iki çäk duşugyny Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna söwda dolanşygynyň soňky 7 aýyň dowamyny 62% ýokarlanyny aýtdy. Interfax habar agentliginiň habar bermegine görä, Putin bilen Berdimuhammedow duşuşykdan soň birlikde beýanat ýaýratdy. Onu iki lider halkara jemgyýetçiligini öz başlyk ýurtlaryň içerki işlerine maglumat tehnologiýalary arkaly gatnaşylmagynyň öňüne geçmäge çagyrdy. Samitiň soňunda prezident Berdimuhammedow Gıdanyň ýerine ýetiriji komitetiniň başlygy Sergey Lebedew we bitaraplyk ordenini gowşurdy. Türkmenistanda okuwçylaryň edep terbiýesi barada öwüt ündöw berji mazmunlaky ýygnaklary geçirmek nowaty Lewap welaýatynyň soňra Aşgabatda hem ýetdi. Ýöne Lewap welaýatynyň tapawutlukda paýtagtdaky ýygnaklar okuwçy gyýlar bilen däldi, olaryň ejesi bilen geçirilýär. Ýatlasak 9 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy Türkmenabad şäherindäki orta we hünär mekdeplerinde okuwçy gyýlar bilen ýygnaklaryň geçirilendigini we olary edep terbiýe barada öwüt ündöw berilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, şoňa meňdeş mazmunlaky ýygnaklar şu ýepdäniň başyndan bäri paýtagtyň tas ähli şol sanda Gawdan a etrapçasyndaky orta mekdeplerde geçirildi. Aşgabatyň orta mekteplerinde dürli döwlet edaralarynyň işärleriniň gatnaşmagynda ýokary klas okuwçy gyýlaryň ejesi bilen ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda okuwçy gyýlaryň ahlak terbiýesi barada gurrun edýärler. Şeýle-de gyýlaryň ejesine soňky döwürde okuwçy gyýlaryň gowreli bolmagy bilen bagly wakalaryň köpelendigini aýtdylar. Hatda 8-nji klas okuwçy gyýlaryň arasynda gowreli bolanlaryň hem bardygyny aýdypdyrlar diýip habarçy 10-njy oktýabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu ýygnaklaryň anyk haýsy mekdeplerde geçirilendigi barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä, ýygnaga gatnaşan resmiler okuwçy gyýlaryň moral taýdan özlerini alyp barşlary barada hem mesele gozgap, olaryň arasynda çilim çekýänleriň we spirtli içkileri içýänleriň köpelendigini hem aýtdylar. 9 oktýabrda geçirilen ýygnaklaryň birine gatnaşan aýallara ýokary klas okuwçylaryň mekdebiň arka tarapynda çilim çekýändigini görkezýän videolar görkezildi diýip habarçy şeýle ýygnaklara gatnaşan Aşgabatly aýallaryň bir näçesine talgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar barada Aşgabat şäher bilim bölüminden we ýurduň bilim ministrliginden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Ýöne bu waka Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysynyň geçen hepdäniň dowamında welaýatyň Kadyet, prokuratura, polisiýa, bilim we saglygy goraýyş edaralarynyň işärleriniň Türkmenabad şäherindäki orta we hünär mekdepleriň okuwçy gyýlary bilen ýörite ýygnaklary geçirendigi barada habar bermeginiň ýygyanyna gabat geldi. Şonda Lewaply resmiler okuwçy gyýlar bilen edep terbiýe barada öwüt nesihat berji ýygnaklaryň geçirilmeginiň sebäplerini durmuşa çykmadyk we kämillik ýaşyna ýetmedik okuwçy gyýlaryň gowreli bolmagy bilen bagly wakalaryň has köp göze iýilmegi bilen baglanşyklydygyny aýtdylar. Mary welaýatynyň Bayramaly şäheriniň MRK 16 Berk rejimli koloniýasynda barla geçirilýär
Adatlyk radiosynyň çeşmeleriniň sözlerine görä korrupsiýanyň gülläp ösenligi bilen tanalýan bu düze düşe arasynda käbir tutsaglaryň saklanýan şertleri onçakly berk bolmandyr. Hususan da häzirki barlyklara bu ýerde saklanýan türkmen hökümetiniň ýokary derejeli öňki resmiýetiniň ýaňy ýakynda doglan gününe öýüne goý berilmegi sebäp bolupdyr. Emma adatlygyň çeşmeleriniň pikirine görä barlyklar içeri işler ministri İskender Mulikowyň wezipesinden boşadylmandan soň içeri işler ministrliginiň düzüminde geçirilýän aratsala işler bilen bagly. MRK 16 koloniýasyndaky ýagdaýlardan ygtybarly adatlygyň çeşmeleri häzirki wagtda bu ýerde uly barlygyň alınıp barylýanlygyny aýdarlar. Bayram Alynyň koloniýasynda uly barlyg geçer. Bir tutsagyň doglan gününi bellemek üçin öýüne goý berilenligini Aşgabatda bilip galyndyklaryny aýtdylar. Ol tutsaglykdan öň hökümetiň ýokary derejeli resmiýeti bolupdyr. Bayram Aly türmesinde şeýle tejribe täzelik del. Baý adamlary goý seyrek bolsa da şeýle dynjalışlara goý berýärler. Bolaryň uly para berip satyn alýan hyzmatlarynyň düzümine girýär diýip adatlygyň çeşmesi aýdýar. Çeşmämiz hopsuluk sebäpli gurrunga gidýän adamyň adyny agdamakdan saklandy maul. Bayram Alynyň türmesinde öňkü wezipeler resmiýetleriniň ençemesiniň şol sanda ministrleriň şäher we etrap häkimleriniň saklanýanlygyny belledi. Maňa ma'lum bolşyna görä häzir Bayram Aly türmesinde 2018-nji ýylda dargadylan Türkmenistanyň Azyk Senagat Döwlet Birleşiginiň öňkü ýolbaşçysy Veli Veliýew otyr. Ony 2015-nji ýylda basypdylar. Onuň ornuna bellenen Gulliýew hem geçen ýyldan bäri Bayram Alyda otyr. 2016-njy ýyldan bäri öňkü sowda ministri Bayar Abaýew Aşgabat şäheriniň Arçabil etrawynyň Şulan atly häkimi hem 2008-nji ýyldan bäri otyr. Öz döwründe täsirli bolan şeýler resmiýetler we baý adamlar Bayram Alyda köp. Bu koloniýa berk rejimli, emma lükkaja pul töläp bilýän şeýle adamlar üçin rejim onçakly berk däldir diýip çeşmämiz aýdýar. Adatlyk radiosynyň çeşmeleriniň biriniň gurrun bermegine görä Bayram Alynyň koloniýasynda geçirilýän barlyklar diňe bir koloniýadaky korrupsiýa bilen çäklenmän eýsem ýurdun içeri işler ministrliginde geçirilýän aratsala işlere degişli. Bayram Alyda korrupsiýanyň höküm sürýänligi we bu ýerde süýji durmuşy satyn alyp bolýanlygy öňden hemme ma'lum. Emma maňa diňe häzir Mulikowyň şowhuny bilen kowulmagyňdan soň üns berip başlandy. Maňa ma'lum bolşyna görä ministrler kabinetiniň indiki maslahatlarynyň birinde Bayram Aly türmesindäki korrupsiýanyň üstüniň açylanlygyny görkezerler diýip çeşmämiz aýdýar. Ýatlasak 1-nji oktýabrda ministrler kabinetiniň maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti içeri işler ministri İskender Mulikowy işden boşadyp ony maslahatyň geçýän zalyndan howp goýberdi we onuň derejesini mayor çiğinne çenli peteldip ähli syýlyklardan mahrum etdi. 10 ýyllap ministri wezipesini ýerine ýetiren Mulikow öz edarasynda korrupsiýa ýol bermekde aýplandy.